Morpheus. Yo, ağzın açma gurlap oňormasaň diýerler näme bu oglum bolamolçy arzuw etme qynalýdan gowalasaň esasy içiň owada malsyn meýle bir zatdyr oklap durmarsys mene söýänim üçin edýän ýardymydy malty ýyllak geplap studioda geçsin näçinje hepdem edýän gepiňizi sırtyňyza alyp eplay bitch gep pulodal berde hemmesi ýürekden bolanok diýdiler onu da döretdim gerekler bilýän zadymy öwretmek gözüňi çykýadaşyna ýakynymdan görüňdi jedelsiz derece barady gurung açyp oturmaly real talk barsyda galy sesim tok düşün gaýsy many what's up muny soňymda agzyny bary Ağzın açma gurlap oňormasaň diýerler bu oglun näme bolan bolşun meniň tägim yerimde otyr notu zonsoň men gidem soň demalayň tozanonsoň Idimden zıngınlarımı yığınan dolun yançam Uklandı oyunu bilýäňiz oyun yançam Geçip giden yollarımam size yok inim O zatları görüp bilersiniz öýdemok inni Entek doğulmakaňyz kakýadym tarına 16-njy ýylym gidip dur hip hop'un ýanyna Wat yok her gün yazıp bolanok Şoň üçin hip hop ýetenok Göne ink soňy top Her ýazanam tok ýaly urup dur Bolanok diýdiler bolup dur Derece barada gurrunu yapaýjagyny Yeriňizi bilen bolsaňyz ýataýjagyny